Bismillahirrahmanirrahim. Nebi sallallahu aleýhi we sellemiň 45 lenji kysmatynda karar tapyp dus. Wagty ki Hazret Peygamberimiz aleýhi salatu we selam we sahabeýi kiram Müşrikini Kureýşiň karwanlaryny urýardylar, alyndan çykyp hemle etýärdiler. Kafirleriň kalbyna hili gorky geldi, hili hatar ihsas etýärdiler. Lakin bajaýynki islah bolsa, bajaýynki toba etseler, bajaýynki musulmany şonça azar, aziýet beripdiler, öz fälinden gaýtsalar, munuň jaýyna Bular dubara meşwere etdi ki, bizler musulmanlary Medineden bihu bunýadyny ýogatmasa, bizler aram durmýos diýdiler. Ana şoňa bular meşwere etdiler, musulmanlary Medinede dam goýmaly, içerden işläli, içerden nefer tapylsyn, mynafyk terbiýe edeli diýip bular öz içinde meşwere etdiler. Allah subhanahu we taala görüp otyr, bilip otyr hemmäni. Allah tebarek we taala aýy mübarekeleri berdi. Bir gäli aýat ki hemmesinde sarahatan jihady farz etdi Allah taala. Taala hu takriban seriýeler bolandan bäri, karwan urulýandan bäri jihad zimnen bildirýärdi. Amma indi bolsa Allah taala şu rakam aýatlary berdi, kat'y aýatlar ki jihad aleni musulmanlara farz boldy, wajyp boldy. Allah tebarek we teala Kurany Kerimde näme diýýär bir iki aýatyny aýdaly. Wa qatilu fi sabilillahi'llezine yuqatilunakum. Sizler uruş ediňizler Allahnyň ýolunda Allah üçin ol insanlar bilen ki sizler bilen uruş etmekligi irade etýärler. Sizler bilen uruşýarlar, olar bilen uruşyňyzlar diýdi bir. We hemçinan waqtuluhum Haýsu saqiftumuhum, Sizler uruş ediňizler nirde ki bular mawjud bolsa tapylsa alyňyzdan çyksa. Wahrijuhum min haýsu ahrajukum, We bulary çykaryňyzlar nirden ki sizleri çykardy, jalaý watan etdi, sizleri kowup goýberdi, şo jaýdan bularam çykaryň diýip Allah Taala aýtýar. Başgadam kän bilen aýaty Allah Subhanahu we Taala iberdi. Anynda bul aýatlardan malum boldy, belli boldy, ki wakyýan jihat farz bolan kafyra mundan buýaňa boýun egmek ýok. Kafyra mundan buýaňa seňki saý diýmek ýok. Ýa şemşir ýa iman, ýa şahadat ýa asarat ana şularyň biregi diýip Pygamber aleýhissalatu wessalam ashaby kirama düşündirdiler. Ondan soň bıçaka çilşinçe gazwa u seriýe ötdi, ki bul gazwa bilen seriýede syrf kafirleriň ýüreklerine Allatala korky taşlady. Indi bolsa bir gazwaýy gelip oty, bir uruşy gelip oty ki islamyň taryhyny bülend etdi. Islamyň taryhyny başlanýanda bülend etdi, musulmanlaryň nä rakamlygy bularyň ýüreklerine düşüp galdy bildi. Tamam jahan o mantyka habardar boldy ki, musulmanlara distikem almak galat ekeni. Ol kaýsy gazwaty? Gazwaýy Bedrdi. Gazwaýy Bedre sebep bolan owalam bizler beýan etdik. Ýaňky Mekgäniň beste moýsefitleri u sermaýadarlaryň pullaryny Abu Sufýan alyp, serzemini Şama tüjarat üçin alyp gidenti. Abu Sufýan bul karwany farmandilik etýärdi. Soň Pygamber aleýhissalatu wessalam Gazweý Zul-Uşaýrada bularyň alyndan çykjak bolup her kança köşüş etdi, amma bular Mekgeden Şam tarap ötüp giden ekeni. Ýagny ýetiş bilmän galdy. Soň Resulullah sallallahu aleýhi wesellem ýene biparwa oturmadylar. Iki nefer musulmanlardan benami Talha bin Ubeýdullah we Said ibn Zeýd razyýallahu taala anhuma şol ikisine wezife berdi ki sizler falan falan sereklerde we mantykalarda gezip ýörüň, ta ki karwany Kureýş gelse bizlere habar beriň diýip Pygamberimiz goýanty nefer. An indi bul ikisi bolsa Hura diýen mantyka bardy. Iki nefer, Pygamberimiziň habarresanydy, jasusdy. Bular ikisi Hura diýen mantyka baryp şonda kemin alyp ýatdylar, gördük ki Abu Sufýan gelip otyr. Abu Sufýan gelip otyr, beter bir ketde kafylaty, lakin 40 nefer munuň muhafyzy bardy. 40 nefer. Ana soň bolsa bul ikisi gördü ki Abu Sufýanyň karwany ýetişdi, fawran ajele edip çapalap Medinä geldiler. Medinä gelip, Resulullah sallallahu aleýhi wesellemi bulardan habardar etdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hem onça bilen ashaby kiramy wadar edip ýatmady ki, sen ýöri, sen ýöri diýip ýatmadylar. Kimiki gitse gitsin diýdi. Maýanky Kureýşiň ketdeken karwany gelip otyr. Şaýat ki Allah Tagala bizlere nesip eden bolsa diýdi. We hemçinan müşrikini Kureýşe ketde bir zarba te, ykdysady ykdysady lihazdan ana şo boldy ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam kança jawany ki taýýar bolupdy olary ýanyna aldy-da hereket etdiler. Müşrikini Kureýşiň bul karwanynda 1000 düýe bardy. 1000 düýe tijareti düýe bardy we takryban 50 mün dinar tylla bardy. 50 mün dinar tylla şu bilenem köp pul bolýar. We ondan soň takryban muhafyzam 40 neferdi diýdik, başga onça neferem ýanynda köp däldi. We Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bir riwaýata garanda 313 nefer, bir riwaýatda 314 nefer we ýene bir riwaýatda 317 neferdi. Amma ekser aglap riwaýat 313 nefer şony alýarlar. We Pygamberimiziň ýanynda iki däne at bardy, şunça neferiň içinde. Iki däne at bardy, biregi Hazreti Zubeýr ibn Awam razyýallahu taala anhu we ikilenjisi Miqdad ibn Aswaddandy. Ana şol iki neferde at bardy, başga atam ýokdy. Takryban 70 däne düýe bardy, ondan izafa däldi. 313 nefere 70 düýe, iki dänedem at bardy. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam iki nefer, üç nefer bile münýärdiler nobataki üstüne. Ana bu tarikada Medinäni bular terk etdiler. Pygamberimiz aleyhissalam ne bilýär ki, alynda ketdeken uruş bar. 313 neferiň alynda 1000 nefer gelip dur hale. 1000 neferiň barabarına uruşmaly, bul hiç kimiň ýadynda ýokdy, hyýalynda ýokdy. Peygamberimiz aleyhissalam fakat şol Abu Sufýanyň 40 neferlik karwanyna urjakdy, şonuň malu zatlaryny alyp gaýtjakdy kafirlere bir ketde zarba urjakdy. Amma Allah Teala'nın takdiru iradesi başga boldy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şul gazwada Hazreti Ali radıyallahu teala anhu we Hazreti Marsad ibn Abi Marsad bilen hem nobatdylar. 3 nefer. 3 nefer bir düýedetiler. Hadis-i mübareke var, meşhur hadis var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, yankı Hazreti Ali minyotu nobatına bir nefer itmelte, bir nefer arkasında urmaltı düyane. Şu tarikadate. Hazreti Ali radıyallahu teala anhu tartıyortular, yankı Abi Mersed izinden uruyortular. Hazreti Abi Mersed menen filan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam itecek bunu koymadılar. Hazreti Ali bilen ikisi aytdy ki, Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, siz icaza verin ki bizler idele, bizler düýäni haýdaly, siz düşmän oturyň diýdi. Peygamberimiz aleyhisselam näme diýdi biliyorsunuz mu? Peygamberimiz aleyhisselam aýtdy ki, ey Ali, ey Abi Marsad diýdi. Men sizlerden görä zaifem däl, bir, ikilenji sawapdan doýubam duram ýok diýdi. Men zaifem däl, menem iýdi bilerin, menem piýada ýöri bilerin. We sawapdanam doýam ýok. Bul matlap ki men sawap alaýyn diýdi. Sizler düýäň üstünde oturyň, menem azrak iýdeýin diýip, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şo jogap berdi. Hulasa iki nefer, üç nefer bir düýedetiler. Ana şul halatda Peygamberimiz aleyhissalam hareket etdi karwan Kureýşe tarap. Ondan soň Medinede bolsa Abdullah ibn Umm Maktum radıyallahu teala anhu kördüler, janişin goýdy. Namazlar berip durur ýana. Ondan soň mantykay Rawha ki peygamberimiz ýetişdiler. Abu Lubaba bin Abdul Munzir radıyallahu teala anhu dubara iberdi. Elbet özü bilýändir. Peygamberimiz aleyhisselam aýtdy ki sen bar Medine diýdi namazlary sen berip dur. Awal Abdullah ibn Maktumy tayin edipdi. Amma indi bolsa ol Rawha diýen mantyka baran soň Abu Lubabany yzyna iberdiler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ony dubara Medine janişin etdi. We İslamyň baýragy Hazreti Mus'ab ibn Umaýrdady. Umumy baýrak akdy, ak baýrakdylar Hazreti Mus'abyň elindedi radıyallahu teala anhunyň. Bilahire Peygamberimiz aleyhisselam Rawha baryp leşgerleri munazzam etdi. Leşgeri gurşady. Resulullah aleyhisselamın bu leşgeri gurşamaklygyny insan eger dakyk görse, Peygamberimiz nizami bagşdadam awal nümreti. Nizami bagşda. Hali bir rakam bu tarikada Arap hiç bile uruş gören yoktu Araplar. Peygamberimiz näme etdiler? Beste 313 neferi iki böldü, iki taksim etdi. Muhacirleri alayda etdi, ansar merdime alayda etdi. İki bölek boldular. Şul iki bölegi yine iki böldüler, iki bölündü. Ondan sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Zübeyir radıyallahu teala anhu ki atı vardı. Bunu vasayttı ki düşmanın içinden sen bararsın dedi. Düşmanın içinden bararsın bir atlı başka mes piyada nizam ve Hazreti Miqdad ibn Amr hem şu rakam tayin ettiler aşağıdan piyada nizam için. Ana şöyle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yani düşmanın leşkerlerinin tarafına Peygamberimiz ashab-ı kiramı gurşadılar. Hazreti Ýaňky Kaýs ibn Sa'saha hem bir idde leşgeriň üstüne taýyn boldy farmandy, lakin beste leşgeriň ketdesi bolsa Pygamberimiz aleýhissalam özi boldy. Inşallah düşünensiňiz. Ana şul tertipde Pygamberimiz aleýhissalam musulmanlaryň, ashaby kiramyň safyny gurşady, düşmeniň üstüne hemle etmeklik üçin, lakin şo 40 nefer üçin munça taýýarlyk bar. Häli bir müň neferden habar ýok. Ana soň bolsa Mantykaýy Safra diýen jaýa geldi. Basis ibn Amr Juhani we Adi ibn Abi Zagbaý Juhanini ikisine taýyn etdi, bar-da karwany Kureýşden habar alyp gel diýdi. Kaýsy mowkyýetde, kaýsy jaýda. Bular bilahyra geldi-de Badr meýdana. Badr meýdana gelip gördi ki, Abu Sufýan we kança idde düşmen şo ýerde bar. Bular Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama habar bermäne gitdiler. Badr meýdan bolsa 160 kilometr junuby Medinede karar tapduty. Mekgäniň ýolundady. 160 kilometr Medineden uzakdylar. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalama gel habar berdi. Pygamberimiz hereket etdiler. Amma ondan owal Abu Sufýanam hoşýar adamdy. Takryban kança dana jasuslaryny iberdi, beste atrafa göz-gulak bolsunlar ki, kaýsy bir Medinäniň adam gelip, oturyp, turup gitmedik bolsa diýip. Munuň jasuslary gelip bir ýer gördi, aýak yz bar. Aýak yz bar, ot ýakylypdyr. Ýene bir tarapa garap görse, hurmanyň şänekleri bar. Ana soň hurmanyň şäneklerinden bildi ki, Medinäniň adamy we hetmen Muhammet diýdi jasus goýandyr. Gelip Abu Sufýana habar berdiler. Abu Sufýan diýor, gepi aňlady fawran Zamzam ibn Amry Gyffary diýoty bir nefere, çälek adamty. Munuň eline bir tizraftar düýäni berdi-de, Mekgä tarap iberdi. Abu Sufýan aýtdy ki, sen Mekgä baryp habar bergin, Mekge merdime aýtgyn, eger wagtynda ýetişse ýetişsin, ýetişmedimi, onda beste daraýu beste pullaryndan umyt etmesin diýdi. Men mes'ul däl diýdi. Ana şödüp bolsa Zamzam diýor, öz libasynam ýyrtdy, araplaşram adaty wagty hatar ehsas etse. Libasynam ýyrtdy, düýesiniň gulagyny, burnunam kesdi ganadyp, bul hereket etdi Mekgä tarap. Mekgä girip geldi, derwezeden girenden ýaňky Zamzam diýen adam Kömek, kömek diýip gygyryp gelenti. Hemme merdem gapdalyna üýşdi. Gördi ki, lybaslary ýyrtylyp ýaty, düýesiniň burny, gulagy gan. Soň mundan soradylar, Haýratçylykmy? Hiç haýratçylyk däl diýdi. Muhammet we ashaby Abu Sufýanyň kamilen daş-töweregini aldy muhasyra edip. Eger ýetmediňiz, halas bolýasyňyz diýdi. Ana şo boldy ki, müşrikini Kureýşiň özi gidene özi goşuldy, özi gidip bilmedik. Gapdalyndan birki nefer jeňju satyn alyp goşdular. Ana şodip 1000 nefer taýýar boldy. 1000 nefer taýýar Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama tarap hereket etdiler. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem Bedr meýdan geldi. Bedr meýdana geldi, gördi ki ne Abu Sufýan bar, ne başga bar, ne karwan bar. Abu Sufýan beter hüşşartylar, bul bolsa kamilen asly ýollar goýup bahryň gyrasyna gitdi. Bahryň gyrasyndan uzak bolsadam şo ýerden aýlanyp gidip goýberdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam eline gelmedi. Ana şo ýerde Resulullah sallallahu aleýhi wesellem intizar etdi ki 1000 leşger dep-dubu şan-u şöwket bile gelip galdylar. Müşrikini Kureýş kamilen geldi. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam ashaby kiram bilen meşwür etdi ki bizler muňa intizar däldik. Munça leşger alyna gelmeklige. Ama indi näme diýorsuňyzlar? Ana şo boldy meşwüre bilen Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam alynda durmaly boldy. Enşalla soň kysmatda beýan ederis. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.